Awwalul mejdi kitabun we galam we mesaatu suhadin we ana law şugilna bi muhimmin an aham abadan ma dahikad dahru lana. Jemaatlar bir pikir etdäň görüň. Elhamdülillah şu üýşmelegiň içinde ýaş uly, ýaş kiçi, ahun garaçy, sowatly, öýlenen öýlenmedik bar. Şu derman söz bir ýerde din terbiýet berilýän bolsa, deslap terbiýet berilmeli zat. Bir ýerde ijtimaý terbiýet berilýän bolsa, äwwel şuny aýtmaly. Bir adam ijtimaý terbiýet berilip duda, her ýerlerde bolsun, bir öýüň içinde bolsun, ýa Amuziş-perwerişiň üstünden ýörüýän bernamalar bolsun, ýa bir adama ykdysady terbiýet berilýän bolsa, şuny aýtmaly-la, şul adamyň zehninde bolsun, e, bir adamyň maly, bir adamyň jany, bir adamyň abraýyna hormat goýmak meň wezipemdir diýip, şoň ganyna siňmeli-la. Bir adama syýasy terbiýet berilýän bolsa, musulman-da, Muhammet pygambar şeý diýipdir diýip şuň terbiýetine salynmaly-da. Bir adam infiradi terbiýet görýän bolsa, werziş edýär hamana. Şuň-da terbiýetine aýdylmaly-da. Är-heleýiň arasynda zindigin terbiýet berilýän bolsa şony aýdylmalyda. Kaş şu aýdylýan bolsaýdy, dünýe musulmanlaryň ýanynda we musulmanlar-da kän ýerde abatlyk görerdi. Musulmanlar-da kän ýerde abatlyk görerdi. Är-heleý bolupdyr, izdiwaç edipdirler. Är-heleý-ha, akt edilipdir, ikisi baham gezmeli. Heniz-de ýadynda ýok-da, oglan-uşakly bolupdyr. Men şul adama hormat goýmak lazym wezipemdir diýip, ýa är-heleýine, ýa heleý ärine bir gezek gulagyna aýdylmandyr-da. Bir gezek agzalmandyr-da. Eý jemaatlar, Resulullah aleýhissalatu wessalamyň beren nesihaty ýerde agzalmaly. Bir sahabalarynyň boýnuna dakyp, boýnuna dakyp, boýunlaryna dakyp, Gurban aý hormatly aý, Mekge-i Mükerreme hormatly şäher, Gurbanlyk gün hormatly gün, adamlaryň-da abraýy şejer hormatly diýipdir. Adamlaryň-da jany, maly hormatly diýipdir. Ýagny näme? Ýagny şuny bihormaty etýän adamyň günäsi agyr. Eý jemagat, ak akyl haş oglan uşagyň ýanynda aýtmaga. Ýagny bir adama bihormaty etmegiň günäsi agyr. We bir adama hormat goýmagyň-da sogaby kän. Çün hemme insan musulmanlaryň bir zehni barda, hamana tesbi sanamak dinine bar sogap, omra gitmek sogap, emme biri-biriňe hormat goýmak bir diniň bernamasydyr diýip insanlaryň zindigisinden hasf bolup barýarda. Emma Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam uly milleti saket edip, näme aýdarkam pygamber, näme aýdarkam? Älem jahany saket edipdir, aýdypdyr biri-biriňiziň hormatyny saklamak lazym diýipdir. Ine musulman adamyň bolmaly ýagdaýy şi. Biri-birine hormat goýmak. Gadym türkmeniň meseli barda, hanabadaň içine aýdýar. Bismillah. Iki dogan, üç dogan, aga-ini uruş otur, ujaş otur diýe. Aý, oňuşmasaň-da dogan-dogan bileräk oturanyň gowudyr diýip bir türkmeniň bir meseli bar-da. Galmagallaşyp boluberse, narahatçylyk boluberse-de, ýene bileräk oturanyň gowudyr diýip bir gadymdan türkmeniň aýdýan kefi bar. Emma şikep meň öz nazaryma on ýyl, on bäş ýyl, 20 ýyl bäri tätil bolup barýar-da. Her kim öz aga, ini, doganynyň ýanynda ýaşamasa, rahatrak ýaşaýar-da. Çün doganynyň arasynda, gaýnene gaýynataň arasynda, geliniň arasynda ýaşasa, narahatçylygy kän-de. Musulmanyň haly şu jüre bolupdyr-da. Ýogsa bileräk bolsa gowuda. Ýok indi bir forum bolupdyr. Ezbes bihormaty kän. Ezbes kyl kal kän. Azbes kep gatnatmak kän, bir kefiň üstüne 100 kepden 1000 kep goýup aýlanýar. Aý görmäýin-de, köýmäýin-de, rahat ýaşaýyn diýip, her kim başga ýerde, hatda bir topar başga şäherde ýaşasa rahat ýaşaýardy. Gulagym dindi narahatçylykdan diýip. Musulmanyň bolmaly ýagdaýy bijire däl, ýöne şijire bolupdyr. Bir är heleý jany bilen raýat etse-de, bir topar ýerde gaýynene gaýynta raýat edenak. Elti raýat edenak. Är raýat etse heleý raýat edenak. Bir dogan raýat etse o raýat edenak. Ýadaýar-da bir pakyrda. Aý başga ýerde ýaşaýyn diýýär-de. Bir mysal aýdaýyn, kimlerden Allaň dostlaryndan, oňa Öwliýaullah diýilýär, Weliýullah, Allaň dostlary. Ýerde ýaşapdyrlar, Hudaýyň dosty bolup ýaşapdyrlar. Laqad kana şahsun minel akabir yaqa'u fil fuqara fahadaratul wafat faqalu lehu la ilaha illallah faqala la astati' Fa'alimtu min ayna ata min ayna ata Bir Hudaýyň dostlarynyň biri aýdýar, bir imany kämil adam. Bir adam bardy, mydam awy dillidi. Bir 5-6 nefer 5-6 nefere mydam yzaly kef aýdardy diýär. Bir adam 5-6 nefere mydam yzaly kef aýdardy. Men-de şol adamy tanyýan diýär. Oham şu yzaly kef aýtýan adam ömrüniň ahyry geldi we adamlar daşyny alyp La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah aýdyp dukalar men ne aýtjak bolýan diýipdir başaramak diýipdir. Ýaňky yza berýän adam. Ohm bu Hudaýyň dosty näme diýe bir imany kämil adam. Bildim diýe şuň dilinem diýip tutulanlygyny. Ýortyp şu yza eşitýän, yza görýän adamlaň üstüne bardym diýe. Yza berýän adam, ezýet berýän adam öljek bolupdy. Iman kelimesi agzyna gelenok. Bir imany kämil gowy adam-da, ýortup şu yza eşidýän bir ömür şoň kefiniň eteginde ýaşanlaň üstüne bardym diýip. Şoň özi ýanak bolup aýaklaryna ýykylyp, Jan şoň günäsini geçiň, şony bagyşlaň, iman kelime agzyna gelmännu diýip, aýakyna ýykyldym diýip. Ýalbardym, ýalbardym. Jan bagyşlaň şony diýdim. Olar bolýa-aý bagyşladyk sen ýalbaryp duň diýdiler. Ohm öwrülip geldim ýanyna. La ilaha illallah diýip aýdyp durdy diýip. La ilaha illallah diýip aýdyp durdy diýip. La ilaha illallah diýip aýdyp durdy diýip. We es'elullaha taala kabule tewbetihi. Bu gowy adam näme diýýär? Kän doga etdim, Hudaý ýaşyň tobasy ölmäkä kabul bolsun diýip diýýär. Ine imany kämil adamyň edýän işi daş. Ne enesi, ne dädesi ha şo ýatan adam. Bir yzagoý bir pes adamyň biri ha. Emma şoň ömrüne, şoň imanyna, şu imanly dünýeden geçsin diýip, şoňa hormat goýup, arada ýortup be, sen şony bagyşla diýip. Näçe nefere baryp ýortup, sen şony bagyşla, sen şony bagyşlasana. Aýaklaryna ýykylyp, aglap, hadi bolýa diýip, beýtdirin, bolýa bagyşladym diýdirip, Muň ýanyna gelipdir, bir-de indi iman kelimesini aýdyp dur. Indi doga etmäge oturdym, Hudaý ýaşyň tobasyny kabul et diýipdi. Agzyna iman kelemesi geldi diýip. Şenidem ki merdane rahy Hudaý dili düşmenan ra nekerden tang Ah tura key müyesser şevet in makam ki ba dustanat hilaf est ceng Hazreti Sa'di aleyhirrahma aýdýar, Hudaý oňa jenneti Firdevs bersin. Şenidem ki merdane rahy Hudaý Dili duşmenan ra nekerdän tank. Eşitdim diýýär Hudaýy çyn imanly adam duşmanlarynyň-da göwnüni alýarlar diýipdir. Aý sen haçan öwlüýä bolarsyň senä içeriň menen oňşaňak diýipdir. Şenidem ki merdane rahy Hudaý dili duşmenan ra nekerdän tank. Tora keý muýesser şewed in makam ki ba dustanat hilaf est jang. Gowy boluşmaly saçagyň başynda gatnaşyp bireň men oňşaňak diýipdir. Nädirek öwlüýalyk makamyny görjek diýipdir.